Gepleyer Azatlyk Radio Teýset habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimiň gözel Hudaý berdiği we dowam etdirýärin. 10-njy fevralda Azatlyk Radiosynyň täjik gullugyna el ýeterli bolan dokumenti görä Türkmenistanyň demir ýol stansiýalarynda Täjikistanyň 108 sany ýük wagony geçip bilmän galypdyr. Bu san 8-nji fevralda degişli. Dokumenti görä wagonlar Türkmenbaşy, Sarax, Smary, Tallymerjen, Amyderýa, Kelip stansiýalarynda ýerleşýär. Olar dürli haritler şol sanda paxta ýagy, ýag ýangıç serişdeleri, mermer we alüminium önümçüligi üçin zerur koks bilen ýüklenen koks 108 wagondan 29 sanasynda ýerleşýär. 108 wagondan ibarat san 8-nji fevralda degişli bolup, ol gününden artýar. Täjikistanyň demir ýol baş edarasynda bu maglumaty Azatlyk Radiosyna tasdiklap, Türkmen tarapynyň öz hereketlerine hiç hili düşündürüş bermeýänligini aýdýarlar. Täjikistanyň demir ýol edarasynyň ortatdaky ýolukçy gatnaw bölüminiň wekili Jamşet Nurow ýolukçylaryň demir ýol gatnawynyň bolsa ozalky tertipde amalaşdyrylýanlygyny aýtdy. Täjikistanyň Daşary işler ministri Sirojiddin Muhriddin dören ýagdaý barada Azatlyk Radiosynyň beren sowalyna jogap berip, Täjikistanyň hem Türkmenistanyň strategiki partnerlik barada laşyk baglaşanlygyny aýdýar we olaryň iki taraply hyzmatdaşlygy päýtgelçilik döretmeli däldigini belleýär. Mundan birnäçe gün ozal 4-nji fevraldan başlap Türkmen häkimetleri Täjikistany barýan ýa-da gelýän ýük ulaglary öz territoriýasyndan geçirmegini bet edipdi. Täjikistanyň ýük ulaglarynyň Türkmenistanyň üstünden geçmeginde çekýän kynçylyklary geçen ýylyň Tomsunyň aýagynda başlandy. 2-nji sentýabrda Täjikistanyň ýük ulaglarynyň sürüjüleri özleriniň bir hepdeden köp wagt bäri Türkmen-Eýran serhedinden geçip bilmän galýanlygyny habar beripdi. Şonda Eýran-Türkmen serhedinde Täjikistana barýan ýüzlerçe ýük ulagy jemlenipdi. Türkmenistanyň gümrügi şol tranzit gadagançylygyny hem düşündirmändi. 6-njy sentýabrda Täjikistanyň demir ýol edarasyndaky çeşme Täjikistana barýan 150 çemesi demir ýol wagonunyň Türkmenistanyň serhedini kesip geçenligini Azatlyk Radiosyna habar beripdi. Onuň sözlerine görä, şonda Türkmen tarapynyň beren düşündürüşinde transportyň tranzitinde dören problemalaryň ýurdun içerki kynçylyklary bilen bagly bolmagy ma'lum edilipdir. Sentýabryň ortalarynda Aşgabat Täjikistana barýan ýük ulaglaryň Türkmen serhedinde howpsuzlyk sebäpli saklananlygyny ma'lum edildi. Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sähra dowam etdirýärin. Aşgabatda çağılar bağlarynyň edara kärhanalaryň öňünde iş gözleýän we iş sorap ýaşaýyş jaýlarynyň girelgelerinde, mektepleriň haýatlarynda bildirişler asýan adamlaryň barha köp göze iýilýändigini Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky habarçysy habar berýär. Bu waka ýurdun medeni aň bilim edaralaryna iş orunlaryny ortaça 15% kemeltmek barada tawşyryk berilen hemde prezidentiň ministrlikleriň birnäçesini birikdirmek we döwlet edaralarynyň birnäçesini gysgaly paýdarlar jemgyýetlerine öwürmek hakynda kararları kabul etmeginiň ideýanyna gabat geldi. Paýtagtyň tas ähli çağılar bagynyň şol sanda Parahat 2 etrapçasyndaky 112-nji Parahat 1 etrapçasyndaky 108-nji çağılar bagynyň öňünde ir sagatlarda onu olay aýal gyýdlary görse bolýar. Olar çağasyny çağılar bagyna alyp gelýän enatalara çağılary her gün irden öýlerinden alyp çağılar bagyna getirmek we çağılar bagyndan alyp öýlerini eltip bermegi teklip edýärler diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň eferde atlandyrylmasydlygyny soran habarçy 13-nji fevralda gurrun berdi. Gelin gyýdlar çağany hepdäniň dowamında 5 gün çağılar bagyna gatnatmak üçin 200-250 manat nyrh soraýarlar. Şenbe günleri hem çağılara seretseler onda olar bu tölegin 320-330 manat aralygynda boljakdygyny aýdýarlar diýip habarçy aýtdy. Adamlaryň iş gözleýän ýerleriniň ýene biriniň mekteplerdigini aýdýan habarçy soňky günlerde ilmlaryň kandidaty ýaly ilmi derejeleri ýa-da ýokary bilimi bolan ilmi işgärleriň mektep ýolbaşçylaryna ýüzlenýändigini hem belleýär. Bu adamlar iş olsa mektep muallimi bolup işe başlamagy taýýardyklaryny aýdypdyrlar. Bu barada Parahat etrapçasyndaky mektepleriň en çemesiniň direktory gurrun berdi diýip habarçy aýtdy.
Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepliyar Azatlyk radiosu siz habarlar gündölügimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimiň Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanyň paýtagtynda öýsüz haýwanlaryň rehimsiz öldürilmeginiň fonunda sosial mediada haýwanlaryň wagtlaryň saklanýan ýeri üçin maliýe serişdäniň toplanýanlygy hakynda bildiriş peýda boldy. Bildirişde tutulýan haýwanlaryň penahanalara däldi, eýtem ýeketäk ýer zir-zibilleri gaýtadan işleýän zawodyň giňişliginde ýerleşýän wagtlaryň saklaýyş punktuna alınıp barylýanlygy aýdylýar. Azatlyk radiosu bilen Aşgabatdan söhbetdeş bolan haýwanlary goraýjy aktivistler bildirişde agdaran ýeriň ençeme aýbäri doly üzüňlükde saklanýanlygyny we ol ýere meýletinçileriň goý berilmeýänligini aýdýarlar. Ýok bolup barýan angary haýwanlaryň aýylgan şertlerde gıynalyp ýogalýan ýeri wagtlaryň saklaýyş ýer diýip atlandyrpdyrlar. Emma olar näme maksat bilen wagtlaryň saklanýar? Olar bu ýerden soň başga hiç ýere iý berilmeýär diýip haýwanlary goraýjy Aşgabatly aktivist 10 fevralda Azatlyk radiosyna aýtdy. Öýsüz haýwanlar üçin agdalan bu penahana Aşgabatyň etegindäki çoğunluda zir-zibilleri gaýtadan işleýäjä zawodyň territoriýasynda ýerleşýär. Haýwanlary goraýjy aktivistleriň sözlerine görä, häzirki wagtda öz ýeten itpişiklerini gözläp bu ýere barýan ýaşaýjylar goý berilmeýär. Şol wagtda itpişikleriň rehimsizlik bilen köpçülikligiň awlanmagy Türkmenistanyň paýtagtynda dowam etdirilýär. Emma häkimetler bu meseleni kommentirlemekden saklanmagyny dowam etdirýärler. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň.